6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeler. Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýar. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Балакай, төсегіңе жата ғой, тәтті ұйқыға бата ғой. 6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýar. Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýar. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdy Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýar. Балакай, төсегіңе жата ғой, тәтті ұйқыға бата ғой.